Действительно hakykatdan mätäje düşsün diýmek. Inşallah. Daý boh Oraza aýynda Allajan вот bizdenem gowy kömek bolsun olara i этот düşen alan adamlara. A, daý ne? Mähriban dostum, maşynyň eýelerem geldi. Maşynyň eýeleri geldi. Gutlaýan еще raz i açary eliňize berýän nesip bolsa ertirem gidýäs oformit etmäne. Nu kak vam konkurs? Prawda ili net? Конечно, prawda. Daňa çenli ýatyp bilmedim diýýärler. Ýa тоже rada çest skazat. Begenýän siz ýalak adamlara gidenine. Nesip etsin Allajan rysgallyja maşyn bolsun. Diňe rysgly toýly bagtly maşynlaň biri bolsun siz size şo zatlar getirsin. Wagt maşynda aýlanyp ýörüs täze eýeleri bilen. Ýöräbereli. Nesip bolsa ertir oformleniýa gidýäs. Bul Leýlaň mužy. Da Leýla? Da, da. Это ваш муж. Вот. Aýlanyp ýörüs. Ýagdaýyny görüşdirýäs göni. Salam. Ogluňyzmy? Hawa. Adyňyz näme? Juma. Juma, очень приятно. Это мне? Да. Ага, спасибо, так приятно. А это вам. Спасибо. Ну как конкурс вам? Ну, Çyn хорошо, ekenmi? честно, да. Спасибо большое. Спасибо. Taňry ýalkasyn. Nesip etsin. Ýene bir telefonyň eýesi geldi. Ýüzüňizi düşürsem bolýarmy? A, bolýar. Rugsat bermediler. Adyňyz? Söhbet abi. Söhbet. E, şu Instagramda-da Söhbet diýip dur. Söhbet 0746. 0746. Aha. Nesip etsin Söhbet. Sag boluň gatnaşanyňyza. Ynanyňyz dämi? Aý bolýa köp adam ynananok-da. Bile ýetdi gidýän. Bul bul eýýäm gitdi, eýelerem eýýäm geldi. Ýöne ertir nesip bolsa oformleniýa. Şonda uje bir telefonyň eýesi geldi. Adyňyz? Selbi. Selbi. Selbi-de haýyşt edýär, ýüzüne almaň diýýär. Bäbejiklerine nesip etsin Selbi. Spasiba köp köp. Spasiba. Indi konkursa ynanyňyz. Ýalan däl dälmi konkurs ynandyňyz? Bolýa bolýa. Udaçi nesip etsin. Sag boluň. Katya geldi. Ýekaterina da. Kak was Ýekaterina? Ataýewa Ýekaterina. Da ine. Şo telefonyň eýesi, ýeňijisi. Telefony gowşurýas. Nu kak вы? Довольны? Верите? Конечно. Ожидали? Нет, честно. Не ожидали, да? Многие ждали, конечно. Вы даже мне не писали, оказывается. Нет, я просто, как сказать, Условия чисто все, случайно, да. да, подписалась на всех подписчиков Всё. и выиграла. Ну, чё. Спасибо вам. Sewesin. огромное. Удачи. Спасибо. Спасибо. Sag bolsun, görjegiňiz gowluk bolsun. Şular ýaly konkurs köpräk bolsun, sponsorlara köp köp taňar ýalkasyn, ynamlary üçin. Firuze ýaly ýyldyzlara-da sag bolsun, sahypasyndaky podpisçiklerini begendirdýänleri üçin. Aýnurjyka-da sag bolsun konkurslar jemleýäni üçin. Size-de konkursda gatnaşýanyňyz üçin. Мы вас любим. От duşy tseluýem waşu duşu. Firuze aýtjak zatlaň barmy? Aýtjak zatlarym kime ýetmedik bolsa gynanmaň nesip bolsa konkurslar kän ýene Maksi meň sahypamda konkurs etjek diýdi ýene-de maşyn goýjak diýdi belki kwartira-da eder belki ýene 50 sany telefon indiki konkursda Nesibe zat o nesip zatlar. hawa elbetde sponsorlara esasy sag bolsun aýdalyň Kanyşno želatelno otpisatsa etmäň hiç kimden sebäbi indiki konkursda olam hasaplanýar. Başga birinde konkurs geçirilsede şo meňkide dursaňyzam onda dursaňyzam öňem duran bolsaňyzam hasaplanýar şo. Glawnyý siz şo bar adamlarda bar. Indi ýuwaş ýuwaş näme bir adamda edilenok gidip dur. Bolup dur. Sponsorlaryň jany sag bolsun. Aýnulaň jany sag bolsun. Maksiň jany sag bolsun. I utanlaryňam jany sag bolsun. Gatnaşýanlaňam jany sag bolsun. Мы вас любим. Следите за нами, за нашими новостями. Orazalaňyzam kabul bolsun. Всем пока-пока. Пока.